Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglykda Mar şäherinde ýokary synp mekdep okuwçylarynyň kafelerde, barlarda, restoranlarda we toý mekanlarynda işleýändigini has köp görse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň Mardak habarçylarynyň biri habar berýär. Mar şäherindäki kafe barlaryň ençemesinde okuwçy gyzlar mektepden soň ofisiant bolup işleýärler. Şeýle kafe barlaryň iki sansy şäheriň Bawman köçesiniň urunyna ýerleşýär. Okuwçy gyzlar we oglanlar toý mekanlarynda hem işleýärler. Mar şäherindäki toý mekanlarynyň aglawy köpüsinde okuwçy oglanlar we gyzlar ofisiant bolup işleýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 16 oktýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä okuwçy gyzlar we oglanlar kafelerde, barlarda ýa-da toý mekanlarynda saat 15:00-dan te 22:00 çenli işleýärler. İşberjiler olaryň gününe ortaça 40 manat töleýär. Kafelerin we barlaryň eýeleri okuwçy gyzlaryň ýaşyna seretmeýärler. Olar köplenç okuwçy gyzlaryň diňe görküne, owadanlygyna seredip iş alýarlar diýip habarçy kafe barlarda işleýän okuwçylara salgylanyp aýtdy. Habarçy mundan ozal kyllarda şäheriň kafelerinde, barlarynda ýa-da toý mekanlarynda kämillik ýaşyny dolduran ýaşlaryň işländigini aýdyp, munyň soňky aýlarda gözeýlen täze tejribedigini hem bellidi. Şeýle dol okuwçy gyzlaryň we oglanlaryň okuwdan soň ofisiant bolup işlemegine olaryň enatalarynyň hem garşy däldigini, sebäbi gün güzerany kyn maşgallaryň muňa goşmaça gadan çeşmesi hökmünde garaýandygyny aýtdy. Enatalar eklenç kyn okuw eşigini düzedip özüne gerek pulu tapsalar bolany diýerler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosyna Mar şäherindäki kafelerde, barlarda ýa-da toý mekanlarynda işleýän okuwçylaryň ýaşlaryny we olaryň hepdede takyk näçe saat işleýändigini anyklamak häzirlikçe başartmady. Şeýle-de okuwçylaryň zähmet işleriniň olaryň mektepdäki okuwuny dowam etmäge päsgelçilik döredýändigini ýa-da döretmeýändigini hem anyklap bolmady. Türkmenistanda çağalar mektebe 6 ýaşynda başlaýarlar we onu ortaça 17 ýaşynda tamamlaýarlar. Türkmenistanyň zähmet kodeksini tasdiklamak we güýje girizmek hakyndaky kanunyň 23-nji maddasyna laýyklykda zähmet şertnamasynyň baglaşylmagyna ýol berilýän ýaş 18 ýaş diýilip kesgitlenilýär. Şol bir wagtyň özünde bu kodeksiň 60-njy maddasyna laýyklykda 18 ýaşyna ýetmedik şahslaryň zähmete çekilmegine iş wagtynyň gysgaldylan dowamlygyny bellemek bilen zähmet şertnamasyny baglaşmak arkaly ýol berilýär.